Iň çalt guraýan zat. Näme gelejek? Aýt gelejek. Gül gül. Gül çapak çalalyň. Çapak çalalyň. Siziň jogabyňyz absolýutny ýalňyş. Dabaramyzyň ähli pursatlary göni ýaýlymda görnüşindenem owadan edip siziň dykgatyňyza Ýagşy Show Productionyň ussat operatorlary ýetirer. Toýam öz işiniň ussady Birjaý Arsy Arsy Arsy. Eý bu gala daşly gala, Jüňňül ýaşly gala. Ýaňja registrasiýa edip berdim tiktok sahypasyny. Hawa. Tiktokda men goşgularymy zatlarymy gör diýdim, diňle diýdim. Hawa. Bir ondan täsir taparsyňyz diýdim-de. Jany sag bol. Bir ýylgyryşyňa sebäp bolsam armanym ýok. Halypalarymyza söz geçirýäs. Türkmenistanyň halk artisti halypa Öwez Gelenow, Türkmenistanyň halk artisti halypa Nur Hudaýgulyýewe söz geçirýäs. Gözüm güldürýär, owadan gyz näzedip, Ol enaýy ýylgyrýar, owadan gyz näzedip, Bize gözüm güldürýär, owadan gyz näzedip. Ine dünýäde iň çalt guraýan zat bi Aýal göz ýaşy. Heleýleň göz ýaşy. Ine, ine. Ejeleň göz ýaşy dä. Heleýleň göz ýaşy. Ha. Ine, zenan bolanda hemme gyz, oglan, aýaly bar äriniň ýanynda iňirdeýär-ä, şo wagt aglaýar. Şo iň çalt guraýan göz ýaş diýýär. Näme üçin aýallar erkeklerden köp ýaşaýar? Ine, ine, kim bar? Ine, ine. Sebäbi aýallaryň nämesi ýok diýdiňizje? Aýalyň äri ýok diýip toba etdim. Hawa, şeýle derejeli toýumyzyň alyp baryjysy hökmünde, şeýle derejeli toýuň wideo, foto ýazgysyny bize ynananyň üçin hem öz adymdan, toparymyzyň adyndan köp-köp taňryýalkasyn aýdýas. Siziň islegiňiziň, siziň yhlasyňyzyň myrat tapmagy üçin biz hem yhlasymyzy, zähmetimizi, ýüregimizi goýarys, bir söz bilen aýdanda, ynam sizden, netije bizden gelejek. Toýlaň toý bolsun! Bizi şeýle bagtly günlere ýetiren, türkmeniň alnyndan ak Gün bolup dogan mähriban Gahryman Arkadagymyza köp-köp taňryýalkasyn aýdýarys. Ata ýurdumyzy beýik-beýik ösüşlere alyp barýan, biz ýaşlara beýik ýörelge, biz ýaşlara beýik görelde hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň belent başy aman bolsun! Goý olaryň janlary sag, rowaç menzilleri dowamat dowam bolsun. Daway. Birinjiden Arsenalmy ýa Real? Indi biz Arsenal diýmeli bolýasda. Arsenal. Arsenal. Hasap? Hasap bul oýunda neme Real utýar. Awa. Real utýar. Menä 3-1 bolup galýar. 3-1. Men men 4-1 bolarymka diýen. Kim utar? I ondan 4-1 bolsa-da ýene dopolnitna gidip, eger dopolnitna gitse-de Real utýar. Dopolnitna gitse Real utýar. Hawa. Men 3-1 diýen, senem 4-1 diýen. Hala Madrid. Salowaleýkim. Waleýkim çempion. Gutly bolsun o. Bu diýdi, arada agasynyň toýuna bardym. Agam kafemiz bar reklama edip beräý diýdi. Men aýtdym nirä gatnaýaň diýdim. Kikboksa gatnaýan, çempion bol edip bereýin diýdim. Çempionmy? Hı, meňkimi? Indi seredin, çempionyňky gyzyl medal alyn dämi? Ine saňa gyzyl. Milana diýip dakypsyňyz-a, italýanskiý at goýupsyňyz-a. Bir boş wagtyňyz bolsa, başga zat diýmän, ýöne şuny bir degustasiýa edip görsene. Garandy üýtgän eken-ow. Utanjyň özüne aslynda sportsmenler kän gürläp barmaýarlar. Hemme Habib däl-de, ýa Konor däl. Işini edýär oglan. Çempion medalyny alýar, polkada goýýar, indiki atarys. Kiçijik kafeteriýa ha. Ýöne hersinde bir kiçijikden ýöne mähirlije söýgi duýulýar-da. On ýyl çemesi bolandyr şu Ak ýol bazara gelip görmedigime, ine täzeden açyldy. I bu kafe-de içinde iň gowy kafeleriň biri. Hawa, ne bärde teh bar eken, ne bärde bazar. Bazarlaýaň, gelýäň, çaý içýäň, kofe içýäň, çempion bilen tanyşýaň. Ne nada parиться, kafe warится diýip söz eşitdiňmi? Adamlar, Ak ýol bazara gelseňiz çaýa sowlan, dostawka eltip bermek hyzmatam bar çempionymyzyň. Hawa. Ýaryşdan boş günleri bolsa, belki özem elter. Rabotaýym. Onda mahitajyk, kokteýljik, kofejik, ondanam sendwiçjik garaz. Hawa. Gijejik kafe. Ullakanam söýgi bilen size garaşýar. Toýa näçe taýynlanýaň, dört sagatdan geçip gidýär diýip öňem aýdýas hä. Ýöne taýynjak toýa baryp, işiňi edip gaýtmak bir başga, şol toý taýynlamak bir başga eken-dä. Ine, näçe wagt iş edinip, hawa, şu toýa gije-gündiz ýatman taýynlandyk, Hudaýa şükür, gül ýalam sowuldy. Hawa, arkaýyn aýdybiljek, gül ýaly sowuldy. Indi ertir irden şu zatlar nesip bolsa başga bir bagtly hojalygyň howlusynda gurlup başlamaly. Şu zatlar üçin hem arman ýadaman işleýän komanda gerek. Daže doglan gününi taşlabam gezip bar. Uzak ýaşa. Sag bol. Janyň sag bolsun, elleriňe güller bitsin. Sag bol, sag bol. Naş etdiň ha. Sag bol. Sag bol. Работаем. Şamile pawilonyň bar-a. Öňem bezegde bir taýsyz toý hyzmatlaryň biri-de. Indi hasam goşant goşduňyz-da, Taňry ýalkasyn. Sag bol. Hawa, doglan günüňem hem ötünç soraýan, hemem begenýän, Sag bol. Sen ýaly oglanlaň. Hawa. Nesip bolsa indiki doglan günüňde komandamyz bolup Hawa. Ýene-de şuny ýaly gutlaşyp toýdan ýetirsin-de. Sag bol. Dogry dälmi? Sag bol. Esasy iş bolup dursa, toý bolup dursa doglan gün bellemäge wagt taparys-da. Gitdikmi onda? Gitdik. Rabotyn. Şamelek pawilon. Başgaçadyr, başgaça. Aý, nesip bolsa. Üýtgeşik işleň başlangyjy entek. Agamjan salowmaleýkim. Waleýkim esselam salowmaleýkim. Waleýkim esselam. Agam sizi gördüm hä. Gördüm bol hemme zat kelleden gitdi agam. Eý siz men mana kiçjikkäm görýärdim dä sizi bilýäňmi? Eý sag boluň. Kiçjikkäm görýärdim. Eý mama. Geç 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 geç. Gördüm hä bu iýmek üçin näme bir salamlaşaýyn diýdim. Oňaryp Eý meniň kiçiligimiň gahrymanlary da agam. Bilýäňmi? Sag bol jigim sag bol ömrüň uzak bolsun. Dikki sen agam, bilýäňmi? Ýok, men dikki däl. Dikki hana. Potdiş nirde onda? Ana potdiş. Men Aýka däl, men potdiş. Ýok, men bir zat kemligini bildim-le. Ikinjan, sen gowsy ýöne ajykdym diýäýmeli ekeniň-le. Biz tanaňogam ekeniň-ä sen. Arkaýyn iýiberjigim, işdäň açyk bolsun. Arkaýyn iý. Tanşar da, tanşar. Nädip bilmeýäň? Bilmez ýaly däl, iýäýşiňe gerek-dä tüweleme. Mähriban dostlar ine klip sýomkamyz dowam edýär. Gaty gyzykly klip geljege meňzeýär mähriban dostlar ine. Ünçaşka Batyr Şahzod işleýär. Ine bärde Mali Muradowna biziň klibimize gatnaşýar. Maloý oglanlar karoçe. Çagam şowly bolsun. Ana biz mukdan ýöredik onda.